Salam, hormatly bizi seyrede oturan iyileşler. Bizim bu gedekki temamız dilsiz bolma. Avtory Gene Sincero. Adam diňe bir ýagdaýda üstünlük kazanýar. Eger ol bir işin maksadyny ýetýänçe dowam etse, üstünlük tutan ýerligi, höweslligi, maksada okkunlygy we batyrlygy talap edýär. Siz her gün hökman bu häsiýetleri gaýtylamaly. Meselem, öz figuraňy dogrulanyňyzdan soň siz ine bu gatugowy inni arkaýnaştamam bolar diýmersiňizmi? Şeýdip siz sport zalyna ýygyderli gatnaman dowam edersiňiz. Bu sizin kelläňizdäki pikiriňiz bilen hem şeýle. Maksat okkunlygy we höwesçiňligi ýatda saklamak isleýäňizmi? Elmidama höweslendiriji kitaplar okaň we ädim öz maksatlaryňyza ýetiň. Özüm wagtal dälle hemişe. Diňe şonda sizin pikiriňiz ýatda saklanyp biler. Özüňizi ruhtaýdan güýçlendirmek üçin, birinciden düşünjeler we ynançlar çäklendirmek üçin öz başda kitaplary öwreniň. İkinciden meditasiýa geçiň. Üçüncüden höweslendiriji aratorlaryň çykyşlaryny diňle. Dördüncüden öz üstünlüklerini günneligi geçiriň. Beşinciden size ilham berýän adamlaryň dürüjüligini okaň. Altıncıdan beden ter we maşyklaryny ýerine ýetiriň. Ýedinciden size gawat gelýän tasdiklaman tapyň we olary ýyly-ýylyna gaýtalaň. Sekizinciden arzu kartasyny ýasaň we siz eýýäm ýetenligiňizi gözegine getirip her gün oňa serediň. Aýdaly salmak isleýän öýüňizi siz eýýäm ýaşaýaňyz ýa-da açmak isleýän biznesiňiz eýýäm bar. Ine muny gözegine getirip hakykatdanam etmek isleýän arzuwuňyzy hasam güýçlendirersiňiz. 9-njydan öz-özüňi ösdürmek bilen meşgul bolun. Bularyň hemmesiniň kömegi size bir zatlar etmäge ilham we itergi berer. Käwagt şeýle bolýar. Ilham berji kitaplary okanyňyzdan ýa-da video göreniňizden soň hakykatdanam bir zatlar edip başlamak isleýärsiň. Ýöne bir günden soň ähli arzu isleýän ýok bolýar. Şonuň üçin her gün hökman özüňizi ruhlandyrmaly. Köp adamlar hemme kitabyň hakykatdanam bir meňleşdigini aýdýarlar. Ine size jogap. Iň esasy kitap size nämedir bir zady etmegi, höweslendirmegidir. Eger kitap muny başaran bolsa, diýmek siz muny ýöne ýere okumadyňyz. Ruh maşyklar üçin özüňize gawat gelýän meýilnama diziň. Meselem, siz her gün haýsy aýdymy ýa-da albom dinlejek bolýanyňyzy, her gün ýerden haýsy kitap okajak bolýanyňyzy ýa-da nirde we näçe gezek meditasiýa geçjek bolýanyňyzy pikirleniň. Haçanna siz beden terbiýe bilen meşgullanmaga başlanyňyzda başyndan başlajak bolup özüňize agran salmaň. Bolmasa siziň ähli arzuňyz puç bolar. Aklamak siz saklayan iň güýçli päsgelçilikdir. Şol sebäpli ähli mümkinçilikleriň sizden geçmegine sebäp bolýan gorku bilen ýüzüňizi duşmakdan saklanýarsyňyz. Diňe täze bir zat etmekden gorkup öwrenşen zadyňyzy edeniňizde ine muňa komfort, ýagny rahatlyk zonasy diýilýär. Biziň hakykatymyz düşünjämiziň beýanydyr. Siz özüňiz kemçiliklerinize näde baha bermeligini, erwet bir zat ýa-da öz bolşly aýratynlyk hökmüne çözýärsiňiz. Kärdeşleriňiz bilen habarlaşanyňyzda, aýna seredeniňizde ýa-da telewizora tomoşa edeniňizde pikirleriňizi alyň we islenlik gerek bolan pikirleriňizi ýazyň. Soňra meseleleriňizi çözmäge kömek edip biljek bir näçe ýollaryň sanawyny düzüň. Özüňizi gyzyklandyrýan ähli zatlarda özüňize käýinmeň we kemsitmeň ýerine plus şans berleň. Bu ýagdaýda özüňiz hem has köp burç eltersiňiz. Günnik san täze fransuz sözüni öwrenmek üçin özüňize garşy çykyp bilersiňiz. Ýöne bir gün şeýle bir ýalta bolup bilersiňiz welin mektebi taşlamak islersiňiz. Bu ýagdaýda aşagdakylar size kömek eder. Onu bir näçe gezek gaýtalaň. Eger men sözleri ýatda saklasam, üstünlük kazanar. Şondan soň höwesiňiz ýene hökman gaýdyp berer. Käwagt
Biziň kellämizde ters pikirleri, has peýdaly pikirler bilen çalyşyp boljak pikirleri ele. Birincisi, derro kelleden uçup gitýär. Meselem, eger çilim çekmek pikiri gelse, derro onu taşlan we nädip siziň öýkünüňiziň arassalanyny we size çilim çekmekden saklanyp bilenliňize minnetdarlygyny özüňiz gözüňe getirin. Ýa-da eger sizde agşam meýilleşdirilip goýulan turgunlyşyňyz bar bolsa, ýöne şol wagtda hem täze bar açylsa, size mümkin bir gün geçiräýin diýen pikir geler. Şonda hem onu bir gyra geçirin we biýliňiziň nädip inçelendigini, garnyňyzyň tekillenmegi we ýumruňyzyň has berkleşmegi hakda pikir edin. Soňra bara gitmek arzuňyz ýetip gider. Biziň pikirlerimiz gyska wagtly we biz özümüz şolar ýaly ýa-da başga bir pikirlere ünsü jemlep bize ýeçilik etmäge ruhsat berýär. Haçan siz tälimçi bilen ýa-da topora tälim alanyňyzda hasam gowy. Başgalaryň öňünde eje görünmek islemän, siziň ýolda galmaňyz has ähtimal. Suw içmek siziň bedeniňize kömek edýär. Şeýle hem siz näçe köp bedeniňize seretseňiz, siziň şonça köp energiýaňyz bolar. Her sagatdan ýa-da 2 sagatdan size suw içmek wagtyňyzyň bolanlygyny ýatlatýan sagat gurun. Adatça siz durmuşdan nägililik bildirýän sözüňizi ýadyňyza salyň we onu başga pikire öwrüp ondan daşlaşar ýal edin. Meselem, ýa-me ýerdenmi? Yerimden turmak islämok sözüni menne dol energiýa we güç bar. Men şunyň ýaňmaşanyny begenýän diýen söze öwrüň ýa-da men öz işimi ýigrenýän sözüni durmuşa barýan ýolumda ilkinji ädim bolup maňa sabarlygy öwredeni üçin men öz işimden minnetdar sözüni öwrüň. Şeýlelikde bir näçe gedek kelläňizde birinji sözlem gelse, bir näçe gedek ikinji sözlem aýdyn. Bütün ömrüňiz hakda gürleşen zatlaryňyzy şuun edin. Güjük alın, tan sapaklaryna ýazylyň ýa-da çilimi taşlan. Näçe öz durmuşyňyzy has gowlaşmak üçin çatlaşsaňyz, şonça köp bu täsin gallarjy özgörüşlikler bilen ýaşamagy başararsyňyz. Ýöne muny edin. Mundan başga da mümkin bugünkü gün siziň üçin iň soňky gün bolmagyny gözüňe getirin. Eger siz özüňizi muňa inandyrsaňyz, size has hem ýeňil bolar. Meselem, siz öňden bäri bile bolmak isleýän gyýdyňyza ýa-da oglanyňyza söýgüňizi bildirin. Soň, eger siz öläýiňizde de hiç zordadyň peýdasy bolmaz. İlki başyndan özüňiziň öňünizde belli bir maksat goýun. Aýdaly, birinciden, bugün men näme bolaýanyna hiç bir zada ýüregimi saljak däl diýen maksadym bar. İkinciden, bugün men adamlar hakda diňe gowy zatlary aýtmak maksadym bar. Üçüncüden, bugün men diňe gowy naharlar iýmek maksadym bar. Dördüncüden, bugün men maliýe maksadymy ýa-da täze bir tanşlygyma itergi berýän bir zat etmek niýetim bar. Siz niyet etmek bilen doğru karar vermekde ikirjiňlenmersiňiz. Haçan siz bilelikde bolanyňyzda size nire has gowlugyny jikmejik ýatda saklan. Bu mümkin deňiziň kenar ýakasy ýa-da gülleri beslenen meýdanyň ortasyndaky ýer bolup biler. Bu ýer sizi hökman köşüşdirmeli. Ähli zady mylaýym öwsýän şemaly, guşlaryň jürküllep aýdym aýdyşlaryny, günnün gelýän ýylylygy duýun. Şeýle hem siz haçan strese düşen wagtyňyzda ýa-da gaharyňyz gelse, oturup gözüňizi ýumup şol ýeri we başdan geçiren ähli duýgularyňyzy ýada salyň. Soňra hem ullun demiňizi alyň. Şeýle ýagdaýda siz hökman köşüşersiňiz. Mun mümkin bolýança ýygy-ýygydan ýerine ýetirin. Ağzyndan 10 minut. Mun telefona ýapyşmagyň ýerine edip bilersiňiz. Haçan siz syýahata gideňizde, hatda ozal görmedik bir oňluk zadyňyzy ünsür başlaýanyňyzy özüňiz bilýäňizmi? Dünýä günnülük durmuşdan has ýagty bolýar diýen şeýle duýgu emele gelýär. Bugün daş töweregimizdäki hemme zady düýgünün täze bir zat hökmüni görmäge synaşyn. İşiňizde
başga bir ýoldan gidin. Nämedir bir aksesuary dakynyň, şilyapa ýa-da sagat, egerde mundan olar hiç hil dakynmadyk bolsaňyz, nätanys adamlar bilen görleşiň. Başga bir restoranda akşamlyk ediniň ýa-da hatda diwanyň başga tarapynda ýatyň. Has takygy öz günüňizi dol ýagdaýda özgördiň. Asoňra günüň dowamyny özüňizi nähili duýýanyňyzy we günnülük durmuşyňyzyň bir bölegini etmek isleýän zadyňyzy ýazyň. Käbir adamlar özleri hakda şeýle bir anamsyz welin, birinden bir zat etmek üçin soramakdan ýa-da bir zat soramakdan gorkýarlar. Şonuň üçin ýuwaş-ýuwaşdan dürli haýyşlar bilen adamlara ýüzlenip başlan. Başlykdan dynç günni, öz ýollaşyňyzdan sizi diňlemegini, dostlaryňdan size bir zat bilen kömek etmegini, nätanys gyzdan tanışmagy sorap bilersiňiz. Boyun gaçyrmakdan gorkmaň. Siz isleýän zadyňyzy soraň. Şol bir wagtyň özüni, öz isleýlerinizi anyk we aýdyn beýan edin we isleýän zadyňyzy hökman alarsyňyz. Eger siz bir zady üýtgedip bilmeýän bolsaňyz, muny kabul edin we dowam edin. Aýdaly, biz howa, ölümü ýa-da başgalaryň pikirlerine we anançlaryna täsir edip bilmeriz. Şonuň üçin bu arada alad etmeli däl we bu arada durup geçmeli däl. Haçan siz özüňizi beýinjelik edip ýa-da alad edip başlaýanyňyzy duýsaňyz, özüňizi bu hakda edip biljek zadym ýok. Şonuň üçin men dowam ederim diýmeli. Haçan siz hiç zady ukuyply däl diýip pikir edip başlanyňyzda, özüňizi halýan 5 zada üns beriň. Sizde gaty gülkünç duýgu bolup biler. Wepal dost, oňat enata we şuňa meňdeşler. İçiňizde dünýä bilen paýlaşyp boljak ajaýyp zadyň bardygyna üns beriň. Ýagny siz durmuşda edip boljak köp zadyň bardygyny düşünýärsiňiz. Ine şu sözleri aýtmak bilen biziň bugünkü temamyzy soňlaýarys. Egerde temamyz göwnüňize ýaran bolsa, like basyp tesir galdyryp bilersiňiz. Ýene-de birdat kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Ýene görüşýänçä hoş, sag bolun.